2017-nji ýylyň 28-nji dekabrynda polisiýanyň ýol gözetçilik gullugynyň işgärleri tarapyndan ak renkli avtologları qara renkli boyamaklyk talap edilip, Aşgabatly sürüjileriň avtologlary jerime avtodrollaryna salynaly bäri sürüjiler türlü kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolýandyklaryny aýdýarlar. Avtologlary qara renkden ak renkle boyamaklygyň ilatyň maşgala büdjetine aşa aram talýandygyny sürüjilerden esitmek bolýar. Başta bu işi öz tanış bilişlerinin yakın qarındaşlarının kömegi bilen amatlarak bagadan renkleden türüçüler hem bolupdy. Emma şeýle öz başdaklyk eden türüçülerin tek pasportlary ýol gözetçilik gullugy tarapyndan täze tek pasporta düzedilip berilmändigini özüni tapar diýip tanıştyran Aşgabatly türüçi aýdýar. Taparyň aýtmanyna görä ol öz ýeňil avtologynda kredit maşgalatyny göderen aýlayan ekeni. Qara avtoloklaryň jerime duralasyna ýygnalýandygyny eşitden desine ol avtologyny çoğullyda bir tanışynyň gaýerdi goýupdyr. Hem de beýle bir avtolog beceren ustaganada amatlarak waka avtologyny ak renkle boýadypdyr. Bu işleriň amatlarak düşendigine begenen türüçiniň begenji udaga çekmendir. Döwlet avto inspeksiýasynda oňa qara renkli avtologyny ak renkle boýamaga ruhsat hatyny almalydygyny, soňra bolsa avtologyny ýürüýte lisensiýasy bolan avtoserwislerde, ýani Hyundai merkezinde, Kamaz merkezinde ýa bolmasa Toyota merkezinde ak renkle boýatmalydygyny aýdypdyrlar. Sebäbi ruhsat haty bolsa da hususy avtolog beceren ustaganalaryň kanuny möhürleri bolmandan soňra olara qara renkli avtoloklaryň ak renkle boýalandygyny tasdikleýän resmi namalary bermek hukuklarynyň ýokdugy aýdylypdyr. Başda bu zatlar anyklanman, ilata hiç bir bildiriş ýa düşündiriş berilmän blogoýlyga başlaýarlar. Soňundan bolsa günde bir hokka çykaryp ilaty kösýärler diýip türjiler de ýerenýärler. Şol bir wagtda avtologyny qara renkden ak renkle boýamaga ýagdaý etmän avtologlaryny satmakçy bolan türjileriň hem köpelerinde barada maglumatlar ýaýrandygyny, bu habary eşiten welaýat ýaşaýjylarynyň qara renkli avtologlary satyn almak isleýi bilen jerime avtodrolatynyň daşynda aýlanyp ýörenleriniň kendigini hem ýaşaýjylar aýdýarlar. Emma häzirlikçe töwdalar başa barmaýar. Qara renkli avtologlary görmek üçin welaýatlardan gelen alyjylary jerime duralgasyna goýbermeýärler. Duralganyň gapysynda sakçylar olara bu ýer bazar däl diýip jogap berýärler we duralganyň içine goýbermeýärler. Alyjylar töwekkül töwda edetleri gelenok. Şol bir wagtda da olar avtologlara juda ujypsyz waka kesýärler. Avtolog eýeleri öz avtologlary üçin 40-50 miň manat aralykda pul soradalar. Alyjylar avtolog eýelerine 10-20 miň manat pul ödürleýärler. Netijede avtolog eýeleri näme karara geljeklerini bilmän kötenýärler. Teýägi avtologlaryny qara renkden ak renkle boýatmaga ýagdaýlar ýetenok. Avtologyny tataýyn diýse 3-den bir baha soralýar. Jerime avtodrolasyna salynan avtologyň ol ýerde uzak dursa da onuň näme boljagy belli däl. Anha görsen avtologlaryň ätýaşyk şaýlar ýetip borar. Hiç kim bu zatlar üçin jogapkärçilik hem çekme diýip tapar aýdýar. Avtologlaryny ak renkle boýamaly sürüjileriň bolsa sanynyň gün-günden artýandygyny, indi qara göýük, qara ýaşyl, gyzyl renkli avtolog eýeleriniň hem döwlet avto inspeksiýasynyň işgärleri tarapyndan saklanyp, jerime avtodrolagyna uğratylýandygyny ýaşaýjylardan eşitmek bolýar.